والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم وعن عمرو بن حارث رضي الله تعالى عنه قال ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته درهما ولا دينارا ولا عبدا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء وصلاحه وأرضا جعلها صدقة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedayyin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 238-lenji bahşy, 238-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzynda baky imanda galan närseler barasynda ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanyny terk edip rihlet edenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzynda näme-näme närseler baky galdy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kança azwajy mutahharatlary bardy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kança awlatlary bardy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hulýeý mübarekeleri we libasy mübarekeleri bul mejlisde huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu dünýada fakirana zindelik etdiler. Dua etýärdiler ki, Allahumma ahyini miskina. Eý Allah maňa garyplyk zindelik nesip etginiň diýerdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Allah subhanahu we taala Hazreti Jibrail Emin aleýhissalamy iberenti we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden soranty ibtidaýy islamda Eý meniň mahbub pygamberim eger sen halasaň saňa men Mekgäniň daglaryny tylla edip bereýin Şu Mekgäniň daglaryny tyllaga döndürip, saňa ata edeýin diýip, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden Allah subhanahu we taala soranty. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdylar ki, Eý Allah, eý meniň Perwerdigarym, maňa dünýäniň döwleti, dünýäniň sermaýasy gerek däl. Men şuny halyýaryn ki, bir gün dok bolsam, Şol dok bolan günümde. seniň şüküriňi ada etsem we bir gün aç bolsam şol aç bolan günümde saňa sabr etsem diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jogap berdiler Subhanallah diýip awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäni halamadylar. Dünýäniň döwletini, dünýäniň surwatu sermaýalaryny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem haýyş etmediler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem fakirana we derwişana, tawazuana we ajizana zindeligi halyýardylar. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Öňki mejlislerde eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda 7 dirhem takryban merezil wefatlarynda bardy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu taala anha enemiz aýtdylar ki, şol 7 dirhemi meniň zindeligimde çykaryp sadaka berginiň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Hazreti Amr ibn Haris radıyallahu taala anhu Ummul Mu'minin Hazreti Juwayriye radıyallahu taala anhanyň agalary bolýar. Bular rowaýat etýärler ki, Ma taraka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inde mawtihi dirhama ve la dinara. Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wefat etjek pilläsinde birejik dirhem we birejik dinar hem goýup gitmediler diýip Subhanallah diýip awazy bilen. Bir däne dirhem we bir däne dinar wefat etjek pillälerinde goýup gitmediler. Wala abdan wala amatan. Bir däne gulam we bir däne keniz öz yzlarynda goýup gitmediler, gulamy hem azat etdiler we kenizlerini hem azat etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wala şeý'an we başga hiç närse goýup gitmedi. Illa baglatahul beýza meger bir ak haçyry bardy, birejik ak haçyry ki ony özleri münýärdiler. We salahahu, we Allahnyň ýolunda duşmanyň mukabalasynda uruşýan salasy bardy, naýzawu, şemşiri, we suparlary hem bir ýehudynyň elinde girewe berlenti. Ony Hazreti Ali razyýallahu anhu nesihet edinti ki, şony girewden çykaryp algynyň diýip. We arzan, we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir azrak ýeri bardy ki, Ol ýeriň özi Haýbardan we Banu Nazirden iki ýerden ýa üç ýerden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge maly ganymatdan ýetenti ki şol ýeriň hasylatlaryny azwajy mutahharatlarga berýärdiler we süýşüklerini Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Aslaha alýardylar we garyplara, fakyrlara, misginlere sadaka etýärdiler. Onuňam süýşügini jemläp goýan ýokdular. Hazreti Amr ibn Haris razyýallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat etjek wagtlarynda bulary hem sadaka edip gitdiler diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ýerlerini hem wakf goýup gitdiler. Ýerlerini hem wakyf goýup gitdiler we öz haçyrlaryny we öz salahlaryny hem sahaba-i kiramlarga sadaka berip gitdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mübarek hadyslarynda aýtdylar ki, Nahnu ma'şarul anbiýa, Bizler anbiýalaryň jemagaty, la nurisu dirhama we la dinara, Bizler warys goýup gitmiýorys öz bazmandalarymyza dirham we dinaryny, we ma taraknahu sadakatun we her ol närse ki bizleriň yzymyzda galsa ol Allanyň ýolunda sadaka bolýar diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanydan rehlet eden pillelerinde öz yzlarynda hiç maly dünýä dirhamu dinar We abdu ama, keniz-u gulam, sermaýe-u döwlet goýman, hemmesini Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allahnyň ýolunda harç edip, bilkul dünýadan sebük döş bolup. dünýadan gitdiler. Tamamy ummatga munuň öz sadakaty ki, meniň ummatym dünýaga magrur bolmasynlar, dünýaga haddan izafa meşgul bolmasynlar we öz yzlarynda zeruratdan zyýat öz ähillerine terk etmesinler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna haýsy bir sahabanyň özi mutawajjih boluň gelip soraýar, aýtýar ki, Ýa Resulallah, men tamamy yzymdaky galan mallaryň hemmesini Allahnyň ýolunda sadaka berip gitjek diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, seniň yzyňda perzentleriň, famyllaryň, ähli-awlatlaryň barmy? Ol aýtýar ki, Beli, bar, ýa Resulallah. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar ki, onda seniň özüň öz ähilleriňi orak hem ýalaňaç hem goýup gitmeginiňki merdime el serip ýörse, belki öz ähli famyllaryň üçin malyň bir hissesini goýganyň. Soň onuň özi aýtýar ki, men malymyň Ýarymyny sadaka etjek. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, ähilleriňe azajyk, ondan zyýadarak goýganyň ki ähilleriň seniň muhtaç bolup, mejbur bolup merdime el serip ýörmesin. Soň aýtýar ki, onda men kança mukdaryny ähillerime goýaýyn we kança mukdaryny sadaka edeýin? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, malyňy üç taksym edip, Iki taksymyny ähilleriňe goýup gitginiň, bir taksymyny Allanyň ýolunda masraf etginiň, ähli-awlatlaryň, hä eger şol iki taksymy bilen ýagşy ýola masraf edip ýagşy güzara etse bul hem saňa sadakaýy jariýe diýýär Subhanallah diýiň owazy bilen. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri ummata sabak berdiler ki, bir dirhem u bir dinar hem öz yzlarynda goýup gitmediler we tamamy dirhem u dinarlary ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ellerine maly ganymatdan hasyl bolýardy. Tohfa u hadaýalar her ýerlerden lükge-lükge gelýärdi. Lekin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ta wagty ki şony Allahnyň ýoluna masraf etmeseler, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ukusy gelen ýokdy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jihetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul mübarek zindegilerinden bizler sabak almaly. Allah subhanahu we taala her bireklerimize hadden zyýada dünýaga magruru, masrufu, meşgul bolup, ahyratyň hissesini elden bermeýişlige towfik we hidaýat nasyp etsin. Amin diýiň bawazy bilen. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mutawajjih boluň. Azwajy mutahharatlary Rowaýatlarda beýan bolan ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň 11 azwajy mutahharatlary bardy we 9 sanagy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat eden pillelerinde bular zindeti, hazyrdylar we 2 sanak aýallary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň halaty wafatyndan owwal Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeliginde wafat edenti. Birisi Hazreti Hadijatul Kubra radıyallahu taala anha Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň owwal nikah eden aýallary ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 25 ýaşlarynda we bul aýalyň özi 40 ýaşlaryndady ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi özi intihap edip, özi halap we öz tarapyndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň agalaryna munuň öz sawçy goýup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden nikah etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem muny özümden ketde diýmediler, garry diýmediler, lekin dindarlygyna, haýa we şermine, sadakat we ihlas we muhabbetine garap Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nikah etdiler. Subhanallah diýiň owazy bilen. Hulasa, bul aýalyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge köp wefadarlyklar görkezdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge öz bar sermaýalaryny gurban etdi. Ki Mekge-i Mükerremede tamamy tajirleriň içinde, sermaýadarlaryň içinde sermaýatarin we suruwattarin şahsyýet hasap bolýardy Hazreti Hadijatul Kubra enemiz. Tamamy sermaýasyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nikasyna girenden soň we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nubuwwat we risalat berlenden soň harç etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar ki, Ana we mali laka ýa Resulallah, ýa Resulallah meniň özüm we meniň malym, meniň zindegim siziň diniňiziň ýolunda gurban diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Ana bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeliginde Mekge-i Mükerremede pillasynda bularynyň özi wafat etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň wafatyna gaty gamgyn we perişan boldular. Bulardan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Sauda binti Zam'a radiyallahu ta'ala anha nikah edipdiler we Hazreti Aişe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha üçlenji mertebede nikah edipdiler we törtlenji Hazreti Hafsa binti Omar radiyallahu ta'ala anhuma bular nikah edipdiler we bäşlenji mertebede Zeýnep binti Huzeýme radiyallahu ta'ala anha we altylenji aýallary Ummi Salama binti Abi Umeýýe radiyallahu ta'ala anha we ýedilenji aýallary Zeýnep binti Jahş radiyallahu ta'ala anha we sekizlenji aýallary Juweýriýe binti Haris bin Zirar radiyallahu ta'ala anha we tokuzlenji aýallary Ummi Habibe binti Abi Sufýan radiyallahu ta'ala anhuma we onlenji aýallary Safiýe binti Huýeý binni Ahtab radiyallahu ta'ala anha we on birlenji aýallary Meýmune binti Haris radiyallahu ta'ala anha 11 aýallary bardy. Iki aýallary Hazreti Hadijetul Kubra we Hazreti Zeýnep binti Huzeýma radiyallahu ta'ala anha bul ikisi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem zinde pillelerinde bularynyň özi dünýadan gitdiler we tokguz aýallary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wafat eden pillelerinde hazyrdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala tarapdan hususan bol ijaza berlenti mutaaddat aýallar bilen törtden zyýat aýallar bilen nikah etmeklige. Amma ummeti Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemge törtden zyýat aýallar bilen nikah etmeklikniň özi dürüst däl, eger tört aýaly hem kaýdy haýatda baky bolsa. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge näme üçin Zyýada aýallar bilen nika etmeklige ijaza berildi we munuň hikmetu wejhi näme? Bul barada ulama-i kiramlar, muhaddisinler, meşaýyh-i kiramlar mutaaddid hikmetleri beýan edenler. Olaryň birisi şuldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Dini islamy tamamy jahanga ýetişdirmeklik üçin Allah subhanahu we taala tarapdan iberilenti. Ibtidaý islamda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge islamyň paýasyny takwiýe etmeklik nihaýat muhimdi. We araplaryň içinde rowaç bardy ki, wagty ki kaýsy bir kowum bilen Garabatlyk etse, gudaçylyk etse, ol kowum bilen köp ýagşy baryş-geliş etýärdiler. Olar bilen köp ýagşy ortalarynda rafakat-u muhabbet berkarar bolýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala tarapdan ferman berildi, mutaaddat kowumlardan we mutaaddat aýallar bilen nika etmeklige taýyn ki dini islamyň paýasy ketde-ketde kowumlaryň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hyş bolmaklygy bilen, guda bolmaklygy bilen islamyň paýasy mustahkam bolup, islamyň baýragy serbulent bolup we dini islamyň neşru işaatyna sebep bolar ýene subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar ki men hiç nikany hem Öz ygtyýarym bilen, öz hoşlugym bilen, öz ryza-u ragbatym bilen we öz muhabbet-u şahwet-u hahyşym bilen enjam berem ýok, ta wagty ki Perwerdigarym maňa ijaza-u ferman bermese diýdiler, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jähetden, Hudaý nahasta, biziň pygamberimiz haý-u höwesperest däldi. Biziň pygamberimiz şahwatperest däldi. Biziň pygamberimiz Hudaý nahasta köp bela aýallar jemlemekligi haýyş eden ýokdular. Fakat bahatyry elaý kelimatullah, bahatyry takwiýeti bunýat we paýaý islam pygamber sallallahu aleýhi we sellem mutaaddat aýallar bilen nikah etdiler. Amma ol aýallaryň hemmesi bir Aişe Siddyka razyýallahu taala anha enemizden başga hemmeleri biwete, biwe aýallar bilen nika etdiler. Çünki ol aýallaryň. öz famillary kowumlarynyň içinde mahbubiýeti bardy. Olaryň kowumlarynyň içinde ýagşy görülýärdi. Wagtyky şol aýallar bilen ki pygamberlerimiz nika etýärdi, şol kowumlar bilen, şol kabylar bilen pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ortasynda muhabbetler peýda bolup, islamyň takwiýet tapmaklygyna we afrady islamyň köpelmekligine sebäp boldy. Subhanallah diýiň bawazy belent. Zeýnep binti Huzaýma bilen wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nika etdiler, mutawajjy boluň. Bul kabileý Banu Mahzumdan te. Kabileý Banu Mahzum Abu Jahlyň kowumlaryndan, şolaryň kabilelerden. Abu Jahalyň Abu Jahal wagtyky gazwaý Bedrde munuň özi katl boldy. Kabileý Bani Mahzum Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen gaty zit boldular. Muhalif boldular. Bular bir ketdeken kowumdy. Köp ketde-ketde serdarlar bardy Halid ibn Welid şekilli. Abu Jahalyň ogly Akreme ibn Abi Jahl şekilli. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Zeýnep binti Huzaýma bilen ki nika etdiler, soň ol kowumlaryň gahary sowyp, olaryň gaharlary muhabbete tebdil boldy, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Birnäçe aý ötmäpdi Halid ibn Welidiň ýüregine muhabbet dahyl bolup, bularyň özi musalman boldular, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Akreme bin Abi Jahl musalman boldy. Zeýnep binti Huzaýmanyň köp belan Kowumlaryndan, inagalaryndan musulman boldular ki bul Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň nikasyna dahyl boldy. Muhammet bilen bizleriň ortamyzda indi karabat peýda boldy. Indi munuň bilen urşup ýörsek, muňa mukabyl bolup ýörsek bizlerge bir ketdeken neň-u ar bolmaly diýip musulman bolmaklyga sebep boldy. Subhanallah diýiň bawazy belent. Çünki Zeýnep binti Huzaýma razyýallahu taala anha köp bir pakdaman, afifa, takwa şahsyýetdi zamany jahiliýetde hem. Köp bir sahy we faýýazdy. Bularga Ummul Masakin diýip lakap beripdirler, misginleriň, garyplaryň enesi diýerdiler, subhanallah diýiň bawazy bilen. Muny hemme kowumlary ýagşy görýärdi. Hemme milleti, kabilasy ýagşy görýärdi. Wagty ki pygamberimiz şu rakam Bir biwa, şu rakam bir sahawatmend u peýýaz, şu rakam bir afifa u pakdaman aýal bilen nika etdiler. Ýüzlerçe bularyň kowumlaryndan musulman bolmaklyga, iman getirmeklige baýys u sebep boldular. Subhanallah diýiň bawazy bilen. We hamçynan Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň gyzlary Aýşe Siddiqa razyýallahu taala anha bilen nika etdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala özi we kowmy kabilalarynyň muhabbeti Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge we dini islamga öňküden görä zyýadarak boldy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhunyň gyzy Hafsa binti Omar biwete. Amma Bani Adi kowumdan bolýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kowmy Bani Adi we Omaryň muhabbeti Islam we Kur'an'a zyýadarak bolsun diýip Hazreti Omar razyýallahu taala biwe gyzy Hafsa binti Omar bilen nika etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. We şonuň şekilli Abu Sufýan sersahtarini duşmanydy dini islamyň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň munuň bir biwe gyzy bardy ki oňa Ummu Habibe razyýallahu taala anha Ummu Habibe diýerdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň bilen nika edenden soň Abu Sufýanyň öňki mukabylasy, öňki gahr-u gazaplary galman, munuň özi hem Ýüregine Yslamyň, Kuranyň fikri dahyl bolup, Abu Sufýanyň hem sebep bolmaklygyna şul Ummu Habibe gyzy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nikasyna dahyl bolmaklyk boldy. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Onda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mutaaddat aýallar bilen nika etmekligi Allah subhanahu we taalanyň ijazasy bilen we kançaha hikmetler bilen, faýdalar bilen munuň özi bolanty. Şol jihetden munda hiç bir iştiba etmeli däl ki Pygamberlimiz köp bela nika etdi, şaýat ki Pygamberlerimiz Hudaý nakasta, Hudaý nakasta Pygamberlerimiz öz haý-u hawasy üçin nika eden bolsa, ýok bu rakam galat fikir-u, galat endişe-u galat gümanlary zehne getirmeli däl. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamalaryny seýi tarykada bilip, öz akydalarymyzy we zindeliklerimizi gurşamaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň perzentleri, kenizleri, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tört kenizi bardy. Iki kenizi bilen hembister bolupdylar we iki kenizlerini hembister bolman, olaryny azat edenti. Kenizleriniň birisi Mariýa Kybtyýa razyýallahu taala anha we birisi Reýhane Kurazyýa razyýallahu taala anha bul iki kenizler bilen hembister bolanty we bir kenizlerinden bir perzent tawallit bolanty ki onuň adyna Ibra ol perzendi hem halaty tufuliýetde maýdajyk pillasynda dünýadan gitdiler we Hazreti Nefise razyýallahu taala anha we Hazreti Jemile razyýallahu taala anha bul iki kenizleri hem bardy, emma bular bilen paýgamberlerimiz hembister hem bolmandylar ki paýgamber sallallahu aleýhi we sellem bulary azat etdiler subhanallah diýiň awazy belent. We paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň awlatlary mutawajjih boluň. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň üç ogullary we tört gyzlary bardy. Iki ogullary Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň iki ogul we tört gyzy Hazreti Hadijatul Kubra radiyallahu taala anha enemizden tawallit bolandy. Owalkysynyň ady Hazreti Kasym, ikilenjisiniň ady Abdullah, Abdullanyň lakaby Taýýibu Tahyr diýilýärdi. Taýýibu Tahyr diýip lakap berilýärdi Abdullah diýen perzendine. Şol jihetden paýgamberlerimizge Abul Kasym diýilýär, Kasymyň atasy, Abu Abdullah diýilýär, Abdullanyň atasy, Abu Ibrahim diýilýär, Ibrahimiň atasy, Paýgamber sallallahu aleýhi wesellemiň Üç perzentler ogul perzentlere bular tawallit boldular, amma kijikliginde halaty tufuliýetde balagata ýetmänkä bularynyň özi dünýadan gitdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tört gyzlary bardy Hazreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anhadan. Iň ketdesi Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha, ikilenjisi Rukyýe razyýallahu taala anha we üçlenjisi Ummi Kulsum razyýallahu taala anha we törtlenjisi Fatymatuz Zahra razyýallahu taala anhunna ajmain tört gyzlary bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir gyzlary zindeliginde wefat etdi we iki gyzlaryny Bir wefat edenden soň buýankysyny, ikisini Hazreti Osmany Gani razyýallahu taala nikasyna berdiler. We birisini Hazreti Ali karramallahu wejehu Emirül Mu'minin Halife-i Rabi bularyň nikasyna berdiler. We munuň hem sebepleri hikmeti şuldy ki, Her kaýsyny her kowumdan bir has şahsyýetler bilen nika etmekligi bul hem islamyň, şeriatyň, dini garraýy Muhammedi sallallahu aleýhi we sellemiň takwiýasyna baýys bolmaklygy üçinti. Subhanallah diýiň bawazy belent. We ýene bir hikmetini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mutaaddid nika etmeklikleriniň ulama-i kiramlar beýan eden ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mutaaddat aýallar bilen nika edende we zindeliginde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tokuz aýallary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wefat eden pillasynda zindeti ta ki her kabiladan bir aýalyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nikasyna dahyl bolup Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden Zindegini talim alyp, ummatga ýetişdirer ýanak. Ynsanyň zindeligi iki taksym bolýar hemmeligiňize malum. Bir hissesi hanawadagi zindelik we bir hissesi meýdanda gezip ýören zindeligi. Hanawadali hanawadagi zindelik bilen we meýdanda gezmeklik zindeligiň ortasynda köp parh bar. Bir adamyň meýdanda, bazarlarda, köçelerde, mejlislerde, mahfillerde edip ýören zindeliklerini, halatlaryny her kim hem diwaly bolsa, oturyp turýan bolsa ol bilip bilýär. Emma bir adamyň öýünde närakam ahlaky, öýünde närakam zindelik etýär, familleri bilen närakam güzera etýär, öýünde näme hyzmat enjam berýär we öýünde närakam zindelik etýär, ony Bilip, bilip bilmiýor hiç kim özi hanywadasyndan başga, familinden başga, aýalyndan başga. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalanyň fermany bilen mutaaddat nikahyny enjam berdiler, ta ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hanawadagi zindelerini, zindeliklerini şul aýallarynyň özi tamamy ummaty muslimyga ýetişdirer ýanak subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fany terk edip gidenden soň azwajy mutahharatlaryň her kaýsynyň otagy bir medrese tut subhanallah diýiň bawazy belent. Aýallar gelse. Aýallar otagyň içine baryp sabak alýardylar, ders alýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hanawadagi zindeliklerini, ahlaklaryny, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň takwa we taharatlaryny, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gije etýän ybadatlaryny, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muaşeralaryny öz ähli-awlatlary bilen talim alýardylar baryp, azwajy mutahharatlar öwretýärdi. We erkek sahabaýy kiramlar barsalar azwajy mutahharatlaryň işigine perde tutulandy, perdäniň arkasyndan baryp ders alyp sorap gaýtýardylar, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, Allah subhanahu we taala Hazreti Abu Bekriň gyzy Aişe Siddiqaga rahm etsin ki ummatga diniň ýarymyny şul talim berdi diýdiler subhanallah diýiň bawazy bilen. Eger Hazreti Aişe pygamberi aýal bolmasady, pygamberiň hadyslaryny takryban 2,5 hadysy ýatlap alan Hazreti Aişe Siddiqa enemiz Pygamberlerimiziň hanywadagi zindiliklerini beýan etmesedi pygamberlerimiziň ýarym zindilikleri bizlerge malum bolmasdy diýdiler subhanallah diýiň bawazy bilen. Azwajy mutahharatlar hususan Bibi Aişe Siddiqa razyýallahu taala enemiz pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň uswe-i hasenelerini, taryky hasenelerini, ahlaklaryny, Edeb-u ehtiramlaryny, famili muamele we muaşerelerini, gije etýän taat we ybadatlaryny, tarz-u tarykaýy zindegisini ummaty yslamga ýetişdirdiler. Ana bul bir ketdeken hikmetidi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň köp we mutaaddit nika etmeklikleriniň. Wagtymyz purra boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hülýeý mübarekleri, farky ser mübareklerinden tutup ta aýaklaryna çenlin, Syratyň, syratyň kitaplarynda beýan bolan Pygamberlerimiziň mübarek saçlary nara kamty, Pygamberlerimiziň mübarek kelleleri nara kamty, Pygamberlerimiziň kaddu endamlary nara kamty, Pygamberlerimiziň mübarek gözleri nara kamty, Pygamberlerimiziň mübarek çehreleri nara kamty, Pygamberlerimiziň elleri, synalary, aýaklary, kaddu endamlary, Pygamberlerimiziň lybaslary, Pygamberlerimiziň mübarek sakgallary hemmesi tamamy jüz'iýatlary syratyň kitabynda beýan bolan we haýr inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda hulýeýi mübarekeý Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we hamçan libasy mübareki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah subhanahu we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamalaryny eşidip tamamy zahir u batynlarymyzy Kyýafalarymyzy, şekl-u suratlarymyzy, raftar-u kirdar-u guftarlarymyzy Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mahbub Pygamberimiziň zindeginamasyna mutabyk aýlandyryp, dünýä we ahyretde yzzet-u abru, haýr-u bereket-u kamýaplyk kesp etmekligimize hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi.